Geçen ay Azatlyk Radiosu Aşgabatyň Bekrewe şaý ýoluny bolan ýol helakçylygyny onlarça harby gullukçynyň wepat bolanyny habar berdi. Azatlygyň çeşmeti şol aradan çykan etkerleriň käbirleriniň howsarlaryna şu günler kompensasiýa tölegleriniň gowşurulýanyny habar berýär. Azatlygyň çeşmeleriniň maglumatlaryna görä 18-nji ýylda ondan gowrak KAMAZ kysymly ulagdan ibaret harby kerwen Aşgabatyň Bekrewe şaý ýolunyň ugruna ýol hadisasyna uçrady. Çeşmeler ýol helakçylygyna ilki 18 töwereg harbynyň şol sanyna çağırış boýunça harby gullukçylaryň we harby serkerdeleriň wepat bolanyny habar berdiler. Soňra Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Gorunmak ministrligine ýakyn bir çeşmeti wepat bolan harbylaryň sanynyň 30-dan aşanlygyny, 20 töwereg adamyň yaralananyny habar berdi. Maglumata görä harby ulug kerweni Aşgabatyň Halk Hakydasy ýadygarlyklar toplumuna bir çäre gatnaşyp Bekrewe garnizonuna gaýdyp barýan ekeni. Halk Hakydasy ýadygarlyklar toplumy 2-nji jahan uruşyna 1948-nji ýylyň Aşgabat ýer titremesine we Göktepe söwüşine wepat bolanlaryň hatyrasyna bina edildi. Gorunmak ministrligine ýakyn çeşmämiziň maglumatlaryna görä ulug kerweniniň hatarnaky 8-nji ulugyň tormuzunda dören näsazlyk helakçylyga sebäp boldy. Çeşme helak bolanlaryň aglabasynyň şol ulagda bolanyny habar berdi. Azatlygyň bir çeşmeti 23-nji awgustda beren soňky maglumatyna ýol hadisasyny ölen birnäçe lewap beskeriň howsarlaryna kompensasiýa tölegleriniň tölenýändigini habar berdi. Ol ýol hadisasyna wepat bolan eskerleriň sanynyň 18 adamyny aýtdy. Çeşme ýene bir harby serkerdäniň bu maglumaty tasdiklandygyny ma'lum etdi. Onuň maglumatlaryna görä aradan çykan eskerleriň arasyna Seydi şäherinden Fara etrawynyň Hojakenep sowasundan we Çärje etrawynyň Kölaryk gowasundan bolan eskerleriň howsarlaryna şu wagtda çelni 10.000 manat meşberine kömek berildi. Ýöne çeşmämiz Çärje etrawyndan bolan beýleki eskerleriň howsarlaryna ýerli harby wekilhananyň işgärleriniň 6.000 manat berip bolary, ýöňleriniň 10.000 manat kabul edenlikleri barada resminama gol çekdirenliklerini aýdýar. Çeşmämiz Saýed etrawyndan hemde Halyj etrawyndan iki harby serkerdäniň, bir maýoryň hemde bir uly leytenantyň ulug helakçylygyna wepat bolanlyklaryny habar beripdi. Harby serkerdeleriň maşgalalaryna döwlet tarapyndan pul kömeginiň berilip berilen bolsa onuň meşberi ma'lum näl. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýol helakçylygynyň 2 hepde töweregi soň geçiren Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde Gorunmak ministriniň orunmasaryna Berk Gaýynç eglan etdi. Şeýle prezident Gorunmak ministri Begenç Gündoğduýewiň guramaçylygyndan nägile boldy. Döwlet mediýasy bu mejlisiň dowamyna helakçylykly ýol hadisasynyň gowdgolmanyny barada habar bermedi. Azatlygyň Gorunmak ministrligine ýakyn çeşmesi 21-nji iýuly çelni Berdimuhammedow ulug hadisasyna 12 harby gullukçynyň ölenligi barada habar berilendigini aýdypdy. Mejlisiň dowamyna Gorunmak ministri hasabat bilen çykyş etdi. Ýöne ol türkmen goşunyna agry ýagdaýlar. Şol sanyny onlarça harby gullukçynyň ölümine getiren ýol ulug hadisasy barada habar bermedi. Türkmenistana ýol ulug hadisalaryna wepat bolýan harby gullukçylar barada habar berilmeýär. Geçen ýylyň martyna pisse ýygmagy uğradylan gaýdylan adynyň 5 esker marada bolan ýol helakçylygyna öldü. Garaşsyz çeşmeler bu ýol hadisasy o mireskeriň aradan çykanlygyny habar berdiler.